Siz millet, näjüre millet bolduňyz? Hudaý Tagala siziň garnyňyz dok, eşigiňiz bitin, size ulamalar berdi. Siz 50 ýyl mundan ozal-da, dogry eginbaşyňyz ýokdy, dogry garnyňyz doýmaýardy, üstüňizde abat öý ýokdy, üçmeňizde ýüz ýama bardy. Nawruzdan beýläk tä oraga çenli ýüze bir adam bugdaý çöregi iýýärdi. Beýläňiz arpa çöregi iýip, ot iýip, selme iýip ýören milletdiňiz. Bu günki günde Hudaý Tagala siziň garnyňyzy dok etdi, eşigiňizi bitin etdi, ýerli bolduňyz, mülkli bolduňyz, maşynly bolduňyz, pully bolduňyz. Hemmejik zatly siz bolduňyz. Indi siz ulamadan bizar, dinden bizar, Şeriatdan bizar, size arak gerek, size zyna gerek, size deýýusy gerek, size biýyffaty gerek, size şu jüre zat gerek. Nähili bolduňyz?